Hormatly prezidentimiň ak patasy bilen gowunlar galkynan Daşaly vilayatynyň gallaçy Babaday hanlaram buğday oragyna guramaçylykly geçdiler. Bu işe vilayatyň Göregli tramynyň Aksaray Daýhan birleşigine badalga berildi. Vilayat häkimligine oraq mewsumine girişlemek münasibetli geniş maslahat geçirildi. Maslahatda galla oragyny guramaçylykly geçirmek we däni orucu kombaynlaryň sağlaşygy işini öpçün etmek bilen baglanşyk meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Vilayatyň taryhy we ülkany öwrenş muzeýine gezilen hem täsirli pursatlara baý boldy. Olar ata-babalarymyzyň ýaşaş durmuşy daýhançylygyň gadymy ýörelgeleri, şol döwürde ulanýan owy hojalyk guralary dogrusyna muzey işgärleriniň gurrun bermekleri esasynda ençeme maglumatlary eýe boldylar. Şeýle-de dawratnaşanlar gadymy könülgün ýadygärliklerine Ylmykşehir galasyna aýlanyp gördüler. Daşawy şäherindäki Türkmen Owy Hojalyk Institutyna geçirilen sapagam özüniň täsirligi bilen tapawutlandy. Vilayatyň Göregli tramynyň Aksaray Daýhan birleşiginiň kärinçileriniň ihlasy zähmeti bilen kemale getirilen ak buğdaýly meýdanlar gowunyň öterýär. Bu ýerde ýaşy neslin wekilleriniň ýaşy dilegleri bilen buğdaý oragyna ýerseldi. Ediz Allah'ım, Pähmi Paýhas ummany magtum ulu Piragy ýylynyň bu mübarek sähätli gününde hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman Hacı Serdarymyzyň ak patalary bilen ata-babalarymyzdan miras kalan daýhançylyk däplerini eýerip dili senali, il fiiligli ýaşullarymyzyň gatnaşmagyna goýny 361-li Daşawy vilayatymyzyň zähmet söýer edermen daýhanlaryna Allah Taala ýar bolup, işlerini ýeňillik, gujur gaýrat, guşursak ak buğday dänäni esirip sydygnap, çäjine bereket berip, maksat edilen belen sepkitlerimizi ýetmegimizi nesip eýle. Ediz Allah'ım, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň ýagty geljegi öňe alyp barýan tutumly işlerini üstünlük awry, egsilmejek güýç kuwat nesip eýläp, ýyllarymyz arsgally, döwlet saçamyz bereketli, ýurdumyz parahat, ruhu bilen halkymyz agdyr, asuda bolelin, bagtyar durmuşda ýaşamagyny dowam eýle. Min Allahu ekber. Çäjine bereket, arkadagy Gahrman Hacı Serdarymyz. Çäjine bereket, Gahrman Hacı Serdarymyz. Çäjine bereket, edermen galaçy Babaday. Hormatly prezidentimiň beýmeşhur aradalaryndan ýygy-ýyly kömek gollawlarynyň ruhlanan Daşaly vilayatynyň gallaçy Babaday hanlary buğda ekilen meýdanlaryň ähli ýerine de bereketli hasylyň ýetişdirmegini öpçün etdiler. Şu bereketiň göz başynda bolsa Gahrman arkadamyzyň hem-de arkadaly Gahrman Serdarymyzyň daýhan hakdaky ýygy-ýyly aladalar dur. Ýere-ýerler üçin ýurdumyzda döredilýän şertler diýsen gowandyrjydyr. Hormatly prezidentimiň parasatly ýol başlygyna daýhançylygyň milli däpleri alman gazananlar bilen sağlaşyk goşdurylýar. Bu bolsa bul hasyly kemale getirmeň esasy şertleriniň biridir. Galla oragyna geçilmeň münasibetli guralan ajaýyp sahnada vilayatyň medeniýet we sulga dostlarynyň aýdymça sadanalaryň taýsymda halk dörejilik toparlanan çykyşlary dawaranyň ruhunetligini alasmana götürdi. Ýerine ýetirilen bilen teňdäki aýdym saatlarda, tanslarda garaşsyz baky we tarap Türkmenistan diýarymyzyň ak buğdaýyň berqara döwletiň täze ýamynyň garkynç döwrüniň hormatly prezidentimiň beýik işleriniň türkmen gözelliklerini basyp ýetirli. Bu ýerde türkmen owasyna durmuşyny şyklanýan ak öýleriň görkany görnüşleri ýürete bellenmäge degişirler. Dutaşlar toparlanan şyrna wazary bagşlaryň uswatlyk bilen ýerine ýetiren türkmen halk aýdym saatlary dawara milli öwüşgün çaýdy. Milli toy tagamlarynyň taýýarlanşy tamdyrda çörek ýapylşy, derman otlardan çaý taýýarlanşy, dermanhany işiniň gurulşy we beýleki görnüşler adamlarda uly gyzyklanma döretdi. Bu ýerde guralan beden terbiýe we sport ýarışlary diýsen çekelişli boldy. Hem-de dawaranyň täsirligini artdyrdy. Geçirilen dawaranyň şäherlerine ýurdumyzyň owasyna toplumynyň önümleriniň sergisi guruldy. Dewrebap owy hojalyk seýnikleriniň guralarynyň we dökünleriň puwdukda ýetilen sepkitleri şohlanýan sergiler dawaratmyjlarda uly gyzyklanma döretdi. Vilayatda gazanalan üstünlükleri şohlanýan haritler türkmen saçagynyň bereketine bereket goşýan durly ady önümleriniň uzalyp gidýän hatarlary dawara aýratyn öwüşgün berdi. Hali keçe önümleriniň ene mamalarymyza miras kalan ilişleriň görnüşleri hemmeleriň ünsün çekdi. Sergide milli gymmatlyklarynyň durly döwürlere degişli önümleri, amala haşam sunuwatynyň eserleri, kitaplar we beýlekler bar. Täze hasyrlan emele gelen harmanlary el bilen sowurmak soňra elekde elemek ýaly görnüşler o atlaşanlarda ýakynly täsir galardy.
Daşaşagarnaky Türkmen Owa Hoşuluk Institutunyň hemde Agara Senat ortak näme kömekleriniň molimlarynyň we talip ýaşlaryň gatnaşmaklaryna geçirilen göçme okuw sapagam dawaranyň täsiri pursatlarynyň birine urly. Akboğdaylı ulaglaryň aňarsyna göz etmeýän hatarlaryň daşaşagarynyň gorkany köçelerinden gödel binalarynyň deňinden geçip barşy aýratyn buýsanyjy duýgulary emele getirdi. Kerwin gurab ýola düşen Akboğda ýükli awtoulaglar Gahrman arkadamydan gordurup beren ajaýyp göregli galy önümleri kärhanasyna geldi. Welaýetde bar bolan elevatorlarda, harmanhanalarda dänäni bökdenşit kabul etmek üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Bu orta buğdaýyň öz wagtynda kabul edilip ýokarky derejetinde saklanmagyna doly mümkinçilik berer. Täze hatylyň kärhanada gaýtadan işlenmegi we ýokarky agonyň öňdürmegi dawratnaşanlaryň göwünlerini götürdi. Medenet işgärleriniň aýdymsa tam folklor topalarynyň çykyşlaryna dana halkymyň gadymetden göz açalyp gaýdyan halk döredijliginiň dürdäneleri göwünleri galkynç baýlady. Çykyşlaryň ähletinde de berqara döwletiniň täze ýamynyň galkynç döwrüniň wasp ýeterli. Aýlaryň öňlerindäki el işleriniň we milli gymmatlyklarynyň haly we keçe çörek önümleriniň owa hoşalygyna ulanýan iş terişleriniň sergileri, ustaçylyk, dergäçilik sunugatynyň önümleri, ýaş suratkeçleriň çeken suratlarynyň sergileri we beýleki gözel görnüşler hemmeleriň ünsün çekdi. Täze hasyrdan taýýarlanan türkmen çöreginiň we çörek önümleriniň sewda nokatlaryna ilaty ködür edilmegi ýurdumyzyň bereket bolçulygyndan habar berýär. Buğday ora geçirilen yerlerde saman ýygnamak sürmi işleriniň hem utgoşlygy dowam etdirilýäni bellemek möhümdir. Bu gurda hormat prezidentimiziň daşary ýurtlardan satyn alyp beren ösen kämil tehnikalary işledilýär. Harmanyňa da bereket. Daşary welaýatynyň Edelmen gallaçylary